Arkadaşlar araşçılık mı? Araşçılık mı? İllerde stand up bolsa bizde dilimize diýsin. Ýatyp aýtýan no başladyk. Durmuş näle bolup gitdi o çagalara iý iý diýip iýdirip oňurana gowy ýegen ogly diňe telefon oýnaýar. Ýa iý-de öňde alma apelsin hemme zat bar o. Biz zaýa çaga Ogrudyk o ejek. Biz alma apelsini diňe täze ýylda görýärdik. Birinji bilen utrnikde görýäň. O 30 ýaşyň batyk bazarga geçen alma apelsin ne alakaýsa artyk şo taýda bar. Utrnikde görýärler, täze ýylda da öýde görýäň. Bagaryň bir ýeşik bir ýeşik alandyr erdinden. Olam diňe täze ýylda. O bazargaň içinde-de dollar şokolad o bundan ajy. Indi myhman geldi, tort ýapdyrdyk. Iýsinler zat diýip, çaga iýsin diýip. Ýüzüne de sereden o. Biz zaten o torduň näme diýdigini bilemzok. Tordy bar, bir täze ýylda, o ýaş toýda da, ýaş toýumyzda da ýok. Sokýardylar, şulam tort diýip bar, çerpaha görýär. E o çerpaha bar, ummasyz adam çykanok o. Tortçy diýip sokýardylar bizi bar. 12 müň manat kilesi ulluga gök paket dolduryp, Hekim köke berýärler şunlary. Hekim köke, o iki sany gatyk, bir sany Snickers, e, Snickers diýene bir sany normal bagt şokolad bar. Ony alýarlar. Hekim kökäni batyryp podnos örýär, üstünden hem 1000 manatlyk şokolad rendeleý alsaňa tort. Kaka diýdim muň şemi ýok a zat diýdim da bir gezek intäm ýazman şo oý kakamyň heýdeni bar. Pastanny her hojalykda bardyr. Swet öçürende ullakan şundan şem bardyr da o. Holodilnigiň üstünde tozan basyp ýatan. Şemem üstüne otur diýip bere walt şeýle üfle ogny bar simýa ol üfläýmeden öçürip bolar o dem ýeter o. Polny demiňi alyp üfleýäň da bilen şu ujy ýanyp duran bolsa da Bitte ýene ýene ýuwaş kireýin ýanyp. Hiç agar gitýär tüýkürip öçüräýmeden o şemi. E bizden frukt tutan aldy o maskara o menden bar şu ýaşyma çenli bar. Birinji sapar högüni gördüm o bildim. Awokado diýen zadyň fruktylygyny. Näme käme edip görýän bilýäňmi? Fantastiski kino ady, Awatar zat diýişýärler. Awokado. Öwün dogany bizine ýerleşdirip bermeýär. Şulam fruktymy edýär. Biz awokado nirden görjek o? Biziň biz pokoleniýa bar-a. Şundara erigiň, erigiň, üljäň, ondan soň üzümiň dakansa bişen görnüşini gören çaga däl bilýän. Şundança golumy Çingiz han çozan ýaly gaýtýan-da. Iliň agajy Bagyny, bagy-da howlusyna bakyp duran bolsa dula bakdyryp gaýtan pokoleniýa biz. Eý tütdane diýip bir ors goňşymyz batdy it it edýärmi eý nardaýyn bar nara ola bişmedi bolsun da şonam iýedik de indi howlusynda nar bar ondan alma bar almasyny iýdik naryny iýdik gory bir injir galdy da aýnadan sögüp zaýbal bolýar bizar boldy da Soň ahyr näme diýdi? Iýä erkek bolsaň iý diýdi. Injir da bişmedik da. Erkek bolsaň. Ço ty, ço ty smotriş? Съешь, съешь diýip de ne съешь? Üljeňden bar-a dişjeň ony. Intäk şäni gatamadyň o apba. Soň tualetden çykyp bilmän ölensiň-de osurdymykam öýdüp syçyp. Eý biziň pokoleniýa biziň döwrümizde laý çörek normal töwerek çöregiň şo ýüzüne basylan gül bar-a şony diňe şo jaşýany alyp owa ýüzüne 5 müň 5 manatlyk sliwiçni ýag çyrşap üstüne şeker şeker sepip sazyga akitýärdik ony şu wagtky çagalardan bar-a 20 manat bermeden gidenok. Ýöne çyndanam yza seretýäň welin öňki güller gaty küýsetýärlaý. Geçmişi ýatladyk gülüşdik degişdik Allajan gülmekden aýyrmasyn ýüzüňizde hemişe gülki egsilmesin Allam egsiltmesin janyňyz sag başyňyzam dik bolsun hassalar aýaga galsyn hawa janymyz janymyz sag bolsa galan zat bolup gitýär hawa nebitkä gitýär bizem ýyrtyk ýamakdan çykan hawa ýyrtyk balakly geýlen Hemme zat wagtyň bilen. Diňe näme etmeli? Allajana şükür etmeli. Edeniňe şükür, bereniňe şükür diýmeli. Allajan işiňiz ugruna orazaňyzam kabul bolsun. Tutan orazalaryňyz, beren sadakalaryňyz Allajanyň dergähinde kabul bolsun. Hemişe ýüzüňizde gülki bolsun. Sag-amanja geziň, sag-amanja geliň. Öpdüm sizi.